amana turan mısınız? Bir karar döwletimizin bahtiyarlyk döwründe, hormatly prezidentimizin taýyatynda, her biriňiziň maşgala ojaqlaryňyzda agdy berlik, bahtiyarlyk, bereketli taçaklaryňyzyň bereketten bol bolmagyny, rewşen geljemde tarapyda wadynyňa alyp barýan, gahrman arka dağmyzyň janynyň sag ömrüniň uzak, eýlik, bäxtli, döwlet ähmiýetli, tutýan tutumlyşlaryň rawastlary etlenmeni tüýsüremeden arzu edýär. Şeýle ýaşy arzuwlar bilen aýlyk şeýle wadatly gepleşmede başlaýar. Merhem vatandaşlar ine hemmämiziň bilişimi diýäli bir karar döwletimiziň bahtiyarlyk döwründe gahrman arka dağmyzyň tagallapy bilen biziň her bir günümiz toýlara, bayramlara etlenýär. Elbetde biziň toy bayramlarymyzda bolsa, ustad halifalarymyzyň, halk bagşylarymyzyň ýerine ýetiren aýdymlaryny biziň ýaşlarymyzyň ýerine ýetirmegine halk köpçüne ýetirilýär. Edi doganlar biziň gepleşmede ýerigeder tomuş edýän bolsaňyz görýän, ýurdumyzyň dürli puwdaklaryna dähmet çekýän bir näçe medeniýet ustadlarymyzyň çykyş etmegine, ustad halifalarymyzyň, kompozitorlarymyzyň eterine döredilen aýdymlary ýerigederli tire ýetirýär. Edi doganlar şu bilen biziň gepleşmede ýurdumyzyň dürli puwdaklaryna dähmet çekýän bir näçe medeniýet ustadlarymyzy gepleşmede çagyrdyk. Gelin häzir olar bilen hemme birlikde tanışyp bolalım. Aşgabat şäheriniň medeniýet müdürliginiň halifa bagşyty Juma Muhammed Akkaýew bilen gepleşmede. Ene Juma Muhammed agada biziň ustad halifalarymyzyň ýerine ýetiren aýdymlaryny aýdyp, hatam biziň gepleşiklerimizin şowlu etmegine öz goşantlaryny goşarlar. Edi doganlar gelin onda gepleşmeden şu ýerine tahnamyda Juma Muhammed Akkaýew garşylaýar. İlim bagıtlı bolsun, bagtiyarlyk döwründe toýduraýdym sag bolsun. Toy bolsun, ilim bagıtly bolsun, bagtiyarlyk döwründe toýduraýdym sag bolsun. Bagtiyarlyk döwründe toýduraýdym sag bolsun. Edi doganlar şeýlede biziň gepleşmede ýerigeder tomuş edýän bolsaňyz görýänsiňiz. Ustad halifalarymyzyň, kompozitorlarymyzyň eterine döredilen aýdymlaryny ýerigederle halk köpçüne ýetirýän Türkmenistanyň atgadan artisti Akmurat Nurberdi biziň gepleşmede sahnamyza garşylaýan Türkmenistanyň atgadan artisti Akmurat Nurberdi garşylaýar. Onlar ine şeýlede şuň kun bilen gepleşmede ustad halifamyz Türkmenistanyň atgadan artisti Balla Hajipowyň aýdymlaryny ýerigederle halk köpçüne ýetirýän ilkin sapar bilen gepleşmede gatnaşmana gelen Mar welaýatynyň wekil wadyr etrawynyň medeniýet merkeziniň aýdymçysy Atamrad Öwelfy bilen gepleşmede elbetde bu Atamradam bilen halifalarymyzyň aýdymyny aýdyp hatam bilen gepleşiklerimizin şowlu etmegine öz goşandyny goşar. Sahnamyzda Atamrad Öwelfy garşylaýar. Kıylar haklar pedaýaşsaň, bekirdir aýat yürekler. Kıylar haklar pedaýaşsaň, evler can gerekler. Kıylar haklar pedaýaşsaň, canın can gerekler.
Perişan ayar kıyıları. Edide onlar ene şugun kun bilen gepleşmede gatnaşmana gelen medeni suhbat ustaatlarmy bilen tanış bolduk. Şugun kun bilen aýdymçylarymyda tadanlarlyk edýän Türkmen Wady teleýaýlymynyň orkestrlaram bide tadanlarlyk ederler. Şeýle bilen gepleşiklerimiň şowluk etmegine öýet goşantyklaryny goşarlar. Bide şeýle ajaýyplykları döredip beren ustaat halipalarymyda geçmişimide ulu hormat goýan gahrman arka dağımyda köp sag bolsun aýdýar. Goý gahrman arka dağımyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. İýli-ýurt bäxtli, döwlet ähmiýetli, tutýan tutumlysynyň arawaçlary beklenmegine tüýfüremeden arzu edýär. Edide onlar şuň kun bilen gepleşiklermidi ýalmaga ýardam berýän Akbulut Hututy Kärhanaty. Kimde kim şuň kun bilen gepleşiklermidi çykyş etmäne, gatnaşmana gelen aýdymçylarymyň ýerine ýetirjek aýdymlaň taýanyň sözüniň kiminkidigini bilseňiz 0 versiýeten mäşe SMS uradyp bilersiňiz. Kimde kim bilen beren soralarymyda dogry we dol jogap bereni de Akbulut Hututy Kärhanatynyň sowgadan tile garaşýar. Ona mehran watandaşlar, edil mehmanlar şuň kun tilen geljek SMS-lere garaşýar. Ona medeni suhbat ustaatlary ýerine geçip oturmakdan haýyş edýär. Mehran watandaşlar, ine hemmemiziň bilşimi diýäli berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne gahrman arka dağımyň tagallasy bilen biziň ustaat halipalarymyň ýerine ýetiren aýdymlaryny, şeýle-de kompozitorlaryň eserini dören aýdymlary biziň geljekki ýaşlarymyzda ýetirmek üçin gahrman arka dağımyň halipa şartlyk ýoluny açyp berdi. Ine siz biziň gepleşigimizde ýerler tomaşa edýän bolsaňyz görýänsiňiz, biziň gepleşigimiziň her sanynda ýurdumyzyň dürli pudoklaryna dähmet çekýän bir näçe medeni suhbat ustaatlarymyň gatnaşmagyna ustaat halipalarymyň ýerine ýetiren aýdymlaryny, şeýle-de häzirki zaman kompozitorlaryň eserini dören aýdymlary biziň ýaşlarymyň, aýdymçylarymyň, halipalarymyň ýerine ýetirmegine sede ýetirýär. Edide onlar şuň kun bilen gepleşigimizde de ene bir näçe medeni suhbat ustaatlarymyzy gepleşigimizde çağırdyk. Biräder söhbetleşigimiziň başyny ata-babalarymyň pähminden uğralyp uly başlar, kiçik işler, mehman atandan uly diýişler ýaly sözümiziň başyny ustaat halipamyz Juma Muhammed Akkaýew bilen başlamakçy. Juma Muhammed aga gepleşigimizde hoş gördük. Sağ olun. Ine berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne biz medeni suhbat ustaatlarymyň bir döretmek üçin, işlemek üçin, ýaşamak üçin gahrman arka dağymyz ähli şertler döredip berdi. Biz medeni suhbat ustaatlarymyz elbetde bagtyar da manamyň bagtyar suhbat ustaatlar diýsek elbetde ýalňyşmasak gerek. Ine siz Truwaçdan ustaat halipamyz Türkmenistanyň halk artisti Öwedgel Tekaýewiň ýerine ýetiren aýdymlaryny ýygy derli toý bayramlarymyzda çykyş edip gelýäňiz. Elbetde bir tarda aýdym aýtmak, ona da sadyny çalyp aýdymny ýerine ýetirmek her bir adama başartmaýada. Tedawi tar sunugatyny bir näçe kirşler bar, şo kirşleri bir ýygy derine bir çalyp ona bir halka ýetirmek üçin bir näçe ustaatlygy talap edýär. Ine sözümiziň başyny gahrman arka dağymyň sunugat ustaatlarymyza döredip beren mümkinçilikleri dogrusyna söhbetleşmegimiň başyny şolar bilen başlasak, sizden Başyny. Hormatly prezidentimiz aýdym sahada dörejilik adamlaryna, medeniýet işgärlerine gaty bir uly mümkinçilikler döredýär, gollap berýär. Şoň üçin bir halipa şähertlik ýoluny açyp bermek bilen bir gaty bir köp latlara gözüme açdy. Bir şeýle bir mümkinçilikler döredi. Özümizde bar bolan sunugatymyzy, dörejiligimizi halka çykarmak, onu bir has beýik derejelere ýetirmek üçin bir ähli mümkinçilikler bar. Bir gurulup berilen amaratlar, aýdym saz toparlaryny alyp berilen bir her türlü aýdym saza degişli saz gurullary, umuman medeniýete sunugata degişli ähli mümkinçilikler döretdi. Şoň üçin özüňde bar bolan sunugatyny, dörejiligini ol bir beýik derejelere ýetirmek elbetde zähmetini talap edýär. Şoň üçin bir halipalar ýer döwürden bir türkmen aňyrdan gelende de bir türkmen bir gaty bir ýer döwürden aýdymly, sazly, bagşy, toýlaryň ladyna bir gaty bir beýik derejede geçirip näçe günläp bir destanlarda aýdylýandyr. Näçe günläp bir aýdym saz edilip şeýdip bir şahanlar halk tabi. Şoň üçin ýer döwürden bir gaty bir ägirtlenmez halipalar bolup geçen şolaň şu anda şolaň ýerine ýetiren aýdymlary, sazlary, döreden aýdymlar, sazlary
häzirki döwre çenini gelip şol eşden, şol gören halife olamazdan alan aydımlar sağlanmady, ýaşlara ýetirmek elbetde bizim borcumuz bolup durýar. Doğru belleýäňde. Ine söz ýa bellek geçişmede ýaly tar saat guralyny bir aýdym aýdýaňda. Ine şu tar saat guralynyň bir ähmiýeti, şoň bir iňçe sirlary bardyr. Tedawi dutarda aýdym aýtmak, tarda aýdym aýtmak ýa bolmasa mandalina saat çalmak bir ütgöşükde. Hersiniň bir öz bir äheňi bolýar, hersiniň bir öz ugry ýoly bardy. Şolar dogrusynda da bir aýdaýsaň şolaň saatlaşygy barady. Umuman häzir görüşmede ýaly bir gattyr köp saat gurallary bardy. Balaňam her aýtynyň özüniň bir şirinligi bar, owdunlygy bar, bir-birine bir klapdaş geler ýaly tesleri bardy. Men özüme kirişde saat gurallaryň köpsini çalýan. Ýerde urda men 5 ýaşymda mandalina diýilen saat gurall çalyp başladym. Ondan soň dutar çaldym, gitara çaldym. Umuman saat gurallaryň köpsini çaldym. 12 ýaşymda da men tar saat guralyny çalyp uradym. Tar saat guraly barada aýdylanna şuň bir aýratynlyklary bar, elim alyp düşünýär men şunu. Başsyna. Tar saat guralynyň bir özüniň aýratynlyklary, ilki bilen şuň guruluşyny aýratynlyklary bar. Bu her saat guralynyň özüniň bir ýasalýan agazy bolýar da. Dutar tutdan ýasalýan. Umuman agaçtan ýasalýan saat guralynyň ählisi çiğ çekegen bolýar. Çiğ çekse de saat guralynyň sesi ýatýar. Peseli yaňam bolanok, sesem peseli. Umuman bir gatyr aýap saklamaly. Aýap saklamaly bolýar. Şoň üçin her bir agaçtan ýasalýan saat gurallary çemeleşenlerini ustalar. Şol bir näýilek bir derejede bir çiğe bir durumdurak bor ýalaky diýip şeýdip başlaýarlar da. Nemenler bir näse tar bar menne. Şol tarlaňam her gaýsy bir aýratyn agaçlardan ýasalýar. Türkmenistanyna çalynýan esasy tar saat guralynyň esasy bölegi tugud agacyndan ýasalýar. Bizim dutarmydam tugud agacyndan ýasalýar. Şol tugutdan ýasalmagynyň sebebi näme? Tugut gatyr berk agaç, sagdan agaç, çiğe çydamly agaç. Umuman şolar ýaly ýagdaýlaryna teredilýär. Näşe tar saat guraly barada aýdylanna bir tugutdan ýasalýar. Men elimdäki tar bir dagdan agacyndan ýasalan. Dagdan gelen agaç diýmek de, dagdan agacı, dagdan gelen agaç. Ondan hol agacyndan menne bar tar saat guraly. Erkdenem bar. Umuman bir näçe saat gurallary bar da menne tara degişli. Ondan şol 12 ýaşymda çalan tarymam men. Şolaň her gaýtynyň özüniň bir taryhy bar, her gaýtynyň özüniň bir sesi bar, owdunlyk, süýjüligi bar, şirinligi bar. Kirsiz yad edip pong hakkı söylesen Dengmeden sevdanın üstsiz olmaz Davadı cencilde yalan söylesen Dumansız yanarsın üstsiz olmaz Davadı cencilde yalan söylesem Dumansız yanardım üstsiz olmaz Tar saat guralynyň guruluşy barada aýdylyp geçilenine beýleki saat gurallarydan aýratynlyk ýerleri bar şuň. Ýüzüne çekilen perdesi şu başga saat gurallaryň hiç gaýtynda ýok. Şu malyň ýüreginiň daşy. Malyň ýüreginiň daşy beýleki saat gurallarda bar, ýani rubab diýene bir näçe saat gurallar bar. Olaň ýüzüne ham çekilen bolýar da. Derden edilýär. Abi malyň ýüreginiň daşynyň perdesi. Ondan ýene bir aýratynlygy bar. Dutar saat guraly bilen deňeşdirende dutar saat guraly iki bölekden barat. Dutar saat guralynyň bir kädisi bolýar, hem sapy bolýar. Tar saat guraly 3 bölekden barat bolýar. Kädi, sapy hem gulawynyň ýerleşýän bölegi 3 bölekden barat. Şoň üçin näşe
kirişlerini götürüp duran bir böyle ova. Şu sünkten yasalya. Yine de var kiçi böyle ova. Olam sünkten yasalya. Biyem pilin sünkünden yasasan hasan bir sesi şirin olaya diyorlar da ustalar. Onu öğrendim, çalıp öğrenmişten biliyoruz. Şeyle de bunun yine de var ayrıtın tarafı var. Tarın perdeleri var. Şun tarın perdeleri beyleki sağ kurulduğun seredinde başkası. Şu yarım perde deyilen, yarım ses deyilen sesler. Yani şu dutarda, gitara, beyleki sağ kurulduğunda yarım sesleri yok. Bundan şu yarım sesler var. Yarım sesler nerede ulanılıyor? Bir sağın, aydımın var, ödünün var, sücüdüleyen yerler var ya. Şol sücüdüleyen yerlerine yarım sesler ulanmalan olayan yerler var ya da. Son suyunum, şol yarım sesli boğunlara bölünen şu perdeleri. O zaman dutarda 13 perde oluyor. 13 perdesi var. Bunun 22 tane perdesi var. Şun tarın 22 perdesi var. Hemen dutarda 2 tane tar var olsa, gitarada 6-7 tar var olsa, bunun 11 tane kirşi var. Şun suyunum kirşi ken olan son tar deyip adlandırırlar şunu. Cumam pomedagati ýa-ni siz bir zady bellek geçdiňizde şu tut bagyndan, diýen dagdan agajyndan, onuň hod agajyndan, erik agajyndan, ýa-ni şo baglaň bir iň bir gowy bir baglardan saýlap alyp ýataýarlar diýdiňizde. Ýöne şol ýatalan tarda, ýani 4 görnüş, 5 görnüşli agaçlardan ýatalan bolsa, elbetde şolaň hersem bir aýratyn ses berýär diýdiňizde. Onu edip bilmeli, onu nähil ses berýänligini. Onu 4-5 tane tar bolanda hasam gowuldur ya, ýöne men häzir men düşündirjek bolayyn. Şol tutdan ýasalan tarın sesi bir dutarın sesine el bir şirin tüýji sesi var. Şolar ýalyk bir ýumşak sesi bolýar. Na dagdan ağacından tarın sesi ne şeyle de. Ne şolar ýalyk bir ýangly, gaty bir dolu, şolar ýalyk bir sesi var. Göwrümli çykýan. Ha, göwrümli çykýar. Ondan hol ağacından tarın sesi inçeden şirin çykýar. Şolar ýalyk bilen her gaýsynyň bir öýüniň bir aýratynlyklary bar. Onu nesip bolsa bir aýratyn bir tar barada bir gepleşik edeňizde, onda bir 4-5 tane tar getirip şolaň her gaýsyna bir sal salyp bersen, hasam düşnükli bolýar da. Ýöne şuna dagdan ağacından tar, ne her bir ağacyň öýüniň nagsy bolýar. Her tuğdunam şu dagdan ağacının nağışan bir hili öýül başyna bir üýt döşükde bir ýalpylap duran bir hili öwüşüni atyp duran nemesi bar. Hol ağacından ýasalan tarın nemesi edil hol bar. Holuň öňüm bolýar. Şoň edil şoň renkinde bolýar. Renk taýdanam üýt. Renk taýdanam üýt döşük bolýar. Ondan men öýdüm birinde TV gatymyza aýdym aýtmaly bolýar. Bir konsertlerde çıkış etmeli bolýar, bayramçylyklar, toýlar geçirmeli bolýar. Bahar aýlary hasam bir ýagynlyrak, çigirerak kowalarym bolýar. Hawa çygly hawa. Hawa çygly hawa. Şol hawalarda men dagdan ağacı bilen hol ağacından tar alyp gidýär. Ses gitmedi üçin. Şol ýa-ni hol ağacym, dagdan ağacym gaty bir gataga bolýar da. Ağaç näçe gaty bolýarsa, näçe sagdyn bolýarsa, çiğ özüne çeken. İn kıyınçılık yeri şun çiğ çekmekte de. Ondan şol hol bilen dagdan ağacı çiğ çekmedik bolýar, şoň üçin şolar atır meydanlarda aýdym aýtmana, sal salmana mümkinçilikleri uly bolýar. Hawa. Dogry belýäňizde, indi şu dagdan ağacyny bir ýerine ýetiren aýdymlaňyz bardyr, saatlaňyz bardyr çalýan. Bir şondan çalyp berseňiz, şu aýdym saatsyny otuna girişeňizde bir bähtişiklere gatnaşansyňyz, şu bähtişiklere gatnaşaňyzda bir iň bir halkyň bir kalbyna ýaşan aýdymlar döre dönseňiz, şolar barada kelamagy aýdyp beräýseňiz. Elbetde, hormatly prezidentimiz biziň bir rahmetimede gaty bir uly derejede bile hormat dilenjik, ýa-ni saser paýyny ýapýar. Hawa. Olum bizde täzeden bir hasam bir aýdym sağlap bolan bir höwesini hasam artdyrýar. Şoň üçin maňa da şolar ýaly mümkinçilikleri boldy. Hormatly prezidentimiziň saser paýyny aldym menem. Şoň üçin bir
özümizde bar bolan sunuň oturmady, aýdymda sazlanmady. Elbetde halka ýetirmek, ýaşlara geçirmek bizim borcumuz bolup durýar. Siz haýtaýdymy alyp şol alternativ telewizionyna ýeňji bolňyz, şeýle näçinji ýylda? 2010-njy ýylda men bir aýdym döretdim. Na döwürde magtymol atamal bizim bir Türkmeniň bir beýik döwleti bolsa diýen many bilen berkarar döwlet islerini çok garaşdym, ajabyam gelmedi diýer ýalak bir setirler bilen aýdypdyr da şol atlary. Hawa arzu eden Arzu edipdir. Bir nähäzirki wagtda Türkmen döwleti özüniň bir kuwady bilen hem Türkmen döwleti häzirki döwürde dünýäň ähli künjünü gaty bir beýik döwlet hökmünde tanalýar. Şoň üçin men 2013-njy ýylda hormatly prezidentimiň şeýle diýen aladalaryna jogap bolsun diýip magtymly Pragaýynyň şol ýanky sözleri bar. Berkarar döwletleriniň çok garaşdym, ajabyam gelmedi diýilýän setirlerine jogap edip bir aýdym döretdim. Magtymly diýen zamanan geldi, Türkmeni arkada gowanlar boldy. Şaýdymy ýerine ýetirdim. Şaýdymam halk köpçüligi tarapyndan gatur gollany hormatly prezidentimden şu aýdymy gollap, men esasy Türkmeniň altyn atyr bäýatleşiginde ýeňji bolmagym şol aýdym sebäp boldy. Görýäňizmi? Her bir adamyň bir döreden aýdymyny bir halk tarapyndan gollansa, eýem şol aýdym bilen bir halk içinde meşhur bolýar-da. Şol aýdym bilen hem hormatly prezidentimden şaher paýna münasip bolupsyňyz. Onu näme Juma Muhammadaga şu ýerde ýa-ni saat gural barada, ýa-ni tar saat guralynyň bir dürli görnüşleri barada. Bir gurrun berdiňiz. Belki şu ýerde şol tar saat guralynyň bir ýa saat çalyp berseňiz, ýa bolmasa hiňden bir aýdym aýdyp berseňiz, hatam gepleş bunu şowkuny artardy. Şol ýerde gurda halipalar bar, dutar halipalary, Sahy Jepparow, Ödünýär Nowatyw, Gurt Ýakubow, beýik sadanna ýa geldi Kuwadow. Şolaryň ýerde gurda men gaty köp aýdymlar sazlaryny dinledim ýanlaryna oturup. Şoň üçin bir Gurt Ýakubow halipamyzyň bir ýerde gurda çalan sady aýdymy bar. Şol halk sazlaryndan birini ýerine ýetirip beräýin. Başysyny. Ne dağdan ağacından tarım şeýle tesi bar. Hol ağacından yasalan tar, ol azık mundan iýinçerek gelýär. Ýöne has bir ýyl şerin ýaňam uly bolýar.
Sağ olun Juman Pamadağa şeýerde şeýle bir ajaýyp bir gow saatlaryň birini çalyp berdiňiz. Elbetde halk saatını çalýan, dutarda çalýan saat gurallar bir çalyş aýratyndygy bolýar. Görýäňizmi? Eýem tar saat guralna çalaňyzda daha hem bir öwüşgünli, bir owada bir ütgeş bolup çykýardy. Indi berde watanaşlarymyzdan mehmanlarymyzdan bir film bir aýdym aýtmagy da garaşýandyr. Belki biziň gepleşiň bu da betlek kiren aýdymlaňyzdan aýdyp berseňiz tatam gepleşmegin şowkuny artardy. İrde orada öwedeli halifamyz köp aýdymlary ýerine ýetiren. Hawa. Bir näçe aýdymlarym öýle döre dönem son ustaatlarça ýerine ýetiren, son buluda gardy meni bir magtumly Pulagynyň sözlerine ýerine ýetiren aýdymma. Şonu öwedeli halifa tar, akordeon dep üç olup ýerine ýetiren. Hawa. Aýlagsam o wagty gepleşiginde de mudama görýäs öwedeli tekaýyfyň şolyan gaýdym ýerine ýetirýän. Hawa. Ol ýerde gurdakyň. Şonu biz hal gurullaryň häzirki zaman hal gurullaryň kömegi bilen hat baýlaşdyryp istirada görnüşinde men şonu täze isledim. Mümkin bolsa şol aýdymy ýerine ýetirip bereýin. Başsyna. Aşk yüreğimde kaynap yandırdı derdi beni. Tütünüm bağda verip buluda kardı beni. Bilek bileğim toğlap sarkına sardı beni. Hırıydar gözü birlep kim gelip gördü beni. Hicran yağmur yağıp pamtile verdi beni. Hicran yağmur yağıp pamtile verdi beni. Gamsili birlen gidip aşk ülkesine barıp hayalım fikre dolup aklımı yer aparıp ol hayrat meydanında men hayran kaldım arıp aşk hicran çekivan hicran yüreğim yarıp elime destan edip aftaba serdi beni elime destan edip aftaba serdi beni. Ceset içre can var, ne kuvat kalı tende. Ne hastayım, ne bimar, ne orduyum, ne dinde. Gam kuşum eylep gökten zemin sarı inenler. Gelip elimden tutup havalı verdi beni. Gelip elimden tutup havalı verdi beni. Bırakmalı duşalım gam küçüm etti öldürdü. Bu işin seriştesin aşk okuda bilirdi. Bu halar ekme gelip elim tutup kalırdı. Cemal bir cilve verip içim şoka dolurdu. Söylemeyin neyleyin yaralar yardım beni. Söylemeyin neyleyin yaralar yardım beni.
Asmuli begligim yar cemalı kul etti Usalımı dönerip müngtülli bilbil etti Ayrılık oldu sallayıp traktörde yel etti Aşk çekti zamanasın yakıp örtep kül etti Hicran ilegin elep yeli soğurdu meni Hicran ilegin elep yeli soğurdu meni Ayrılık oldu sallayıp traktörde yel etti Aşk çekti zamanasın yakıp örtep kül etti Hicran ilegin elep yeli soğurdu meni Söylemeyin nileyin yaranlar yardım eni Yaranlar yardım eni O adına ençe yürek mayıllar. Senim dam dinlemeyene kayırlar. Sen uğrunda müngläp teşine sayırlar. Sayra acap aydım yanlana vadım. Elbette aydım saat sunğotunu elbette din salangda ya bolmasa aydımçılarımızın yerine yetiren aydımını dinleyeninde özün qoşulup pinglenenini duyman galyan tebe bu aydımlar her bir insanın kalbına ruh baylık paylayan aydımların bir diýsek elbette yanlışmasak gerek. Ine Juma Muhammed ağa şiirde şeýle bir gow aydımlaryň birini yerine ýetirdiňizde elbette Ustad Halip Ahmed Öwürgeli Tekaýewiň yerine ýetiren aydımlary bugun kun her bir insanyň kalbynda ýaşaýar. Inni berde watandaşlarymyzdan, mehmanlarymyzdan ýene de bir aydym aýtmagyda garaşýandyr. Belki gepleşmediň şu ýerine ýene bir ustadlarymyň bir aydymyny aýdyp berseňiz, hatam gepleşmediň şowkuny artardy. Men saryfyň bir iyi döwür yerine ýetiren aydymma. Ülkämiň toý taşsagynda şu aýlarsym gepleşiginde yerine ýetirsek, yerine düşer diýip pikir edýän. Sağ olun. Elbette ol halipalar ýatlamak, ol aydymlardan bir aýtmak elbette bugun kun her ýerimiz gowandyrýar. Ona näme şol aydım yerine yetirmeden öňürtü. Şuň kun bilen gepleşmede gatnaşmany ýerine bir näçe mehmanlarymyz var, mediýan soň ustadlarymyz var. Belki de berjek soralar bardyr. Şo soralaryny dinleýän soň gepleşmede aydym bilen dowam edýär. Mehriban tadanlar, mehmanlar, mediýan soň ustadlary şuň kun bilen gepleşmede gatnaşmany ýerine Juma Muhammed Akkaýew berjek soralaryňyz barda berip bilersiňiz. Men Ahal Ulaýatynyň Akbuğday Etranyň 1-nji orta mektebiniň muallimi Tilawüdel Bayramlyjyba. Juma Muhammed Halipa, siz ilkinci sungat yoluna başlaňyzda haýs halipa size halipaçylyk etdi? Aydym ta sungatyny. Öwelli halipamyň aydymlaryny, saarlaryny men bir radioň üstünden, telewizionyň üstünden dinledim. Soňam maňa bir şol bir bitergi berenler, bular bilen gönnün özüm bile konsertlere gatnaşmak maňa meýser etdi. Türkesmek meýser etdi. Şeýdim, sungat ýalamyna ýerdikde. Ona dedi, şu aydym saat sungatyny iteren, ona sizin gaýbany halipaňyz öwrelip tekayf bolýar. Şoňdan siz şol aydymy ýerine ýetireňizden soň şol aydymy aýdaňyzda, size şol tahna çykyp bir halk köpçüne çykyp şol aydymy aýtmagyny kim halipa dinletdiňiz? İlkinji aydymady. Ýaşlyk ýyllarymyzda ilki birinci dinleyijilerimiz elbette öz maskalan, öz hojalygyň, hojalygymyzda da aydym taýip edebilýänler bar da. Şolary dinledýän, ondan mektepde bekki diýip bir aydym bollumyz bardy. Şuňa da dinletdim. Onu halyk berdi Gurban Sehedew diýen bir dugutalçylar ansamblyň ýolbaşçysy bardy. Men dugutaram salýardym. Buňa dinledýän. Şular ýaly bir sungatdan başçykan adamlara dinledip, şeýdim, sungatyň içine ýetip. Ona näme size beren soraňyza dogry jogap beren bolsa bir gepleşmede Juma Muhammed Akkaýewiň yerine ýetirmeni aydym bilen dowam edýär. Kimde kim Juma Muhammed Akkaýewiň yerine ýetirjek aydymny näçinji ýylda Halip Ahmed yerine ýetirdi. Şeýle şol aydymyň sadynyň sözüniň kimligini bilseňiz 0580 SMS ugratyp bilersiňiz. Kimde kim biziň beren soralarymyza dogry we dol jogap berende Akbul Tutuzy Kärhanasynyň taýýarlan sogatym size garaşýar. Ona mehran watandaşlar, edip mehmanlar sizden geljek SMS'lere garaşýar. Şeýle ajaýyp gepleşmede bolsa Juma Muhammed Akkaýewiň yerine ýetirmegine aydym bilen dowam edýär. Dinleň, dinçalaň.
geçin dostlar, toy saçağın açın dostlar, servet vardır için dostlar, ülkemin toy saçağın açane, ülkemin toy saçağın açane. Şirkim toya çağlanıp durar, dikre bağlıp darlanıp durar, Fiji palav buğlanıp dur, ülkemin toy saçağınlar cane. Gelin dostlar, geçin dostlar, toy saçağın açın dostlar, servet vardır için dostlar, ülkemin toy saçağınlar cane, ülkemin toy saçağınlar cane. Ağzım suvar gören badıma, Fiji tağam alın dadın ey, Badıradın tutun gadın, ülkemin toy saçağınlar cane. Gelin dostlar, geçin dostlar, toy saçağın açın dostlar, servet vardır için dostlar, ülkemin toy saçağınlar cane, ülkemin toy saçağınlar cane. Gelin dostlar, geçin dostlar, toy saçağın açın dostlar, servet vardır için dostlar, ülkemin toy saçağınlar cane, ülkemin toy saçağınlar cane. Gelin dostlar, geçin dostlar, toy saçağın açın dostlar, servet vardır için dostlar, ülkemin toy saçağınlar cane, ülkemin toy saçağınlar cane. İdi vatandaşlar aýlaşymy wadaty gepleşmede dowam edýär. Siz biziň gepleşmede ýergide tomuş edýän bolsaňyz görýänsiňiz. Biziň gepleşiklerimiziň her sany, biziň gepleşmede gatnaşman bilen aýdymçylarymyzyň ýerine ýetiren aýdymnyň, sadynyň sözüniň kiminkidigini, jede näçinji ýylla Haýt Halypanyň ýerine ýetirenini sorag berýär. Biziň beren soralarymyza bolsa dogry we dogry jogap beren, ýyleşmeden gelen SMS-leri şeýlede doglan günleri gabat gelen ýyleşmeden SMS guradypdylar. Häzir şonu gıytkaça tanıştırıp geçeyin. Vaktimiz çekli bolan soň şu gelen SMS-leri bizler olan ağlama dişleri ýaly içinden häzir okap bermekçi. Ahar welaýatynyň Göktepe Petrawnyň Gorjy owasynyň ýaşaýjy Maral Ataýewa iberýär. Video olanlar biziň gepleşmede ýergide tomuş edýän bolsaňyz görýänsiz, biziň gepleşmeden her sanada, ýani Maral Ataýewa ýaşyna garamadan biziň gepleşmede gatnaşman aýdymçylarymyzyň ýerine ýetiren aýdymnyň sadynyň sözüniň kiminkidigini dogry we dogry jogap berýän ýyleşlermeden biri. Bir SMS bolsa Daşawut welaýatynyň Göregli Etrawnyň ýaşaýjy Jumamrat Artiqov ine bilen biziň beren soralarymyza dogry we dogry jogap beren ýyleşlermeden biri. Aşgabat şäheriniň Tatlama köçetiniň ýaşaýjy Bayram Gelli Hydyrow, Ahal welaýatynyň Göktepe Etrawnyň ýaşaýjy Merjen Agaýewa, Mar welaýatynyň Murgap Etrawnyň ýaşaýjy Tapartäç Gurban Durduýewa, Mar welaýatynyň Mar Etrawnyň ýaşaýjy Gydylgül Akywa, Lewap welaýatynyň Halaç Etrawnyň ýaşaýjy Rozbay Roziýew, Daşawut welaýatynyň Daşawut şäheriniň ýaşaýjy Meretgelli Rozbaýew, Mar welaýatynyň Sakarçagy Etrawnyň ýaşaýjy Oguljeren Durdumradowa, şeýlede Aşgabat şäheriniň ýaşaýjy Laçyn Meredowa dagy biziň beren soralarymyza dogry we dogry jogap beren ýyleşmeden biri. Bu SMS bolsa, ýani öz ejelerini, kakalaryny bir gutlap, bir näçe SMS-ler geldi, doglan günleri gabat gelýän ýyleşmeden ine häzir onu bolsa gıytkaça tanıştyryp geçeyin. Ahal welaýatynyň Tejen Etrawnyň ýaşaýjy Taparmurat Bayramowyň 56 ýaşynyň dolmagy bilen maşgalasy eneşkenece şeýlede gyzy mahym ogly Omarda gutlaýarlar, oňa bir jansalyk uzak ýaş arzu edýärler.
Bu SMS'em Ahal welaýatynyň Akbuda etrabynyň Gäwurt obatynyň ýaşaýjy Kakabay Berdiňýazowyň 65 ýaşynyň dolmagy bilen maşgalaty ogul tapar ýeňe şeýlede öz maşgala agdalary gutlaýarlar. Şeýlede oňa berkjantalyk uzak ýaş arzu edýärler. Edi doňlar şeýle gelen SMS-leriň birdem Aşgabat şäheriniň ýaşaýjy Meret Gelli Aşyrow öz ejeti tuwak gelinejäni 60 ýaşynyň dolmagy bilen gutlaýar, oňa berkjantalyk uzak ýaş arzu edýär. Bu SMS-i Lewap welaýatynyň Çerjew etrabynyň ýaşaýjy Gunça Roziwa ýagny öz ekirjigleri Yusuf Ahmedi doglan bilen gutlaýar, oňa berkjantalyk uzak ýaş arzu edýär. Daşawuz welaýatynyň Daşawuz şäheriniň ýaşaýjy Maral Gelliwa Ahal welaýatynyň Tejen etrabynyň ýaşaýjy Laçyn Meredowa, Aşgabat şäheriniň ýaşaýjy Oradgul Gurban Gelliwa, Aşgabat şäheriniň ýaşaýjy Maya Artiqwa, Ahal welaýatynyň Beherden etrabynyň ýaşaýjy Aşyr Gelli Meredow, Ahal welaýatynyň Tejen etrabynyň ýaşaýjy Maysa Aşyrowa, Aşgabat şäheriniň ýaşaýjy Durdugul Artiqwa, şeýlede Mar welaýatynyň Mar etrabynyň ýaşaýjy Bostan Täç Aşyrowa, Mar welaýatynyň Murgap etrabynyň ýaşaýjy Durdugul Artiqwa, Mar welaýatynyň Mar etrabynyň ýaşaýjy Bayram Tähet Bayram Durduýew, Mar welaýatynyň Murgap etrabynyň ýaşaýjy Bayram Durduýew Artiqowdagy bilen gepleşmede öz dogan garnaşlarynyň doglan günlerini gutlap bir näçe SMS uradypdyrlar. Şoň üçin hem şuň gün bilen gepleşmede doglan günleri gabat gelýän iýleşmeden ähli doglan günleri gutly bolsun. Maşgala ojoklara berkjantalyk arzu edýär. Goýulmadan maşgala ojoklaryna öz körpe balalaryny gowunyp ýaşamagyny tütürekden arzu edýär. Şeýle ýaş arzular bilen bilen mirasymyzyň hadyna saklanyp galan bir aýdym siziň üçin eşitdirýär. Diňleň, diňjalaň doglan günleri gutly bolsun. Men
Edi vatandaşlar aylaşım o adatlı gepleşmede devam etýät. Biräderti hotdeşligimizde Türkmenistanyň atgydan artisti Akmurat Nurberdi bilen devam etmekçi. Akmurat oňa gepleşmede hoş gördük. Ine himmämiziň bilşimi diýäli bir karar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüne her bir günimiz toýlary, bayramlary beklenýär. Toy bayramlarymyzda bolsa biziň ustad halipalarymyzyň, şeýle-de kompozitorlarymyzyň eterne döwrüden aýdymlaryny bir ýygyderli halk köpçüne ýetirýäňiz. Elbetde şol aýdymsaz sungaty diýilende her bir aýdymyň bir öz aýdylşy, öz eheňi, her aýdymçyňam öz sesi bolýardy. Öz sesine gabat gelýän aýdymlaram saýlap alyp onuň halk köpçüne ýetirmeli bolýaňyz. Inesiden bir näçe çeper filmlerimizi, biziň kompozitorlarymyzyň eterne döwrüden aýdymlary ýygyderli halk köpçüne ýetirýäňiz. Ine şu aýdymsaz sungatyna geleňizde siz esasan bir çekuli, bir kompozitorlarymyzyň eterne döwrüden aýdym ýerine ýetirýäňizde, şu halk aýdymy aýtmak üçin ýeňilişýärmi, ýa bolmasa şol kompozitorlaryň eterne döwrüden, ýani ulu ses bilen, barton ses bilen aýdylan aýdymlar üçin ýeňilişýärmi? Şolar dogrusyna şolar bir ara tapawdy barada bir aýdyp berýäňiz. Sağ olun. İlk bilene şu sunutun hak ve sarı kahraman arkadağımıza biz sunut medeniyet işgärlerine döredip beren ulu mümkünçülükler için köp sağ olsun aýdýan kahraman arkadağımızın jany sağ olsun. Yani Cuma Muhammed halipamy gowdat diýdi. Biziň türkmen halkymız şahannaz bolan aýdymsaz bilen şu ähli toy bayramlary, ähli üýşmeleňi aýdymçy sadanna ozon ýa-da bolmasa şahir şu biziň toýlarymyzy bedak edip berdi. Biziň ähli şu destanlarymyzda da ne Göregli we destanymyzda da ýa Şahsene Garip destanymyzda, Leyli Mecnun destanymyzda şu esasy aýdymsaz ünslerle esasy ýanky üýşmeleňde köpçüligiň bir üýşen ýerine aýdymçy şol hem wagt edýär, terbiýe berýär, üstedine de biziň şu aslymyz şahannaz bolandygy aňladýar. Şu dogrudanam aýdymsazyň ähli ýoly bir aňsat ýol. Iňmerkisi şu sadanna bolsen aýdymçy bol, kompozitor ýa-ni saz dörediji bol ýa-da şahir bol, emmesiniň öz jogapkärçiligi bar. Esasy jogapkärçilik şu biziň türkmen milli halk aýdymlarymyz, şu bize miras goýulan halipalarymyzyň döredip beren halipalarymyzyň sünnälep işlen türkmen milli halk aýdymlaryny ýoýman inniki nesile geçirmek iň bir jogapkärçilik bolup durýan ýeri. Şu opera aýdymsaz diýilende eýem başgaça janr, eýem operada sen sahnada hem artist keşip döredýän hem şu aýdymyň sözlerini ýatlaýan, üstedine de şu beýik ses bilen şu dinleýije ýa-ni mikrofon ýa ses gataljy enjamlaryň kömegi bilen näle öz sesiň bilen ýerine ýetirmeli bolýar. Hawa. Keştedip giden kocalar agelo Benim canı gördüňiz mi? Dolup taşıp akan çaylar gyýyp senemden gördüňiz mi? Suratın çeken yaşlılar, toy beynetken maksılar, tenem canım gördüğüm Ay kimdir benim halim bilen, zan kuran nereyim dolan, ayır olup, tenem canım gördüğüm Bizim şu atava balamız, yani halipalamız aýtdy, Gırman halipa, ya Çuval Bagşy, ya da halipalarımız bize hiç ili saz quralyny, ýa-ni saz ses köpeldici enjamyň üstü bilen näle öz sesi bilen adamlary özüne maýyl edip bilipdir. Plan owadan plan Bagşynyň sesine maýyl bolup şoňa adamlar üýüşipdir. Halk içinde bir gowy aýtgy bar. Çuval halipanyň hakykady magtumul garylda.
Ýöne şoňa çuwal adynyň dakylmagy aýdymyň sanynyň köp bolmagy bilen şonuň çuwal aýdymlarynyň sanynyň köpligi bilen şoňa çuwal halypa diýip at beripdir diýen halk içinde bir ýaýran rowayatlar bar. Esasy bir aýdym saz sunuwatyny özüň kimdiňi tanatjak bolsaň, özüň ýyl goýup gitjek bolsaň, ilk bilen halipalardan bize miras goýulan hakyky milli gymmatlyklary diňläp, şolary hasam özüňe, ýüregiňe, kalbyňa salyp, geljekki nesillere şonu şu gymmatlygy bilen, şol nefisligi bilen, şol işlenen aýdymlaryň beýikligi bilen şonu halka ýetirmeli. Esasy biziň türkmen halkyna birinji söze gowy üns berilýär, sebäbi şol aýdymyň sözi manyly bolanyny, şol aýdymyň sazy manyly bolup, şo aýdym bilen sözüň kıvaptaş gelmeginde ýan bir täze gowy eser dörýär. Onam ýerine ýetirji ustatlyk bilen ýerine ýetirýär, onuň şol aýdymyň şo hakyky eýesine gowuşdy bolýar. Şumat ine mysal üçin kinofilmlerde Türkmenistanyň halk artisti Nur Halmamedowyň eserlerini, Türkmen milli halk aýdymlaryndan döredilen eserlerini şeýle bir ustatlyk bilen şo aýdymlaryň sözleri ýerine goýulypdyr. Köpüsi halk destanlaryndan, köpüsi halkyň sözünden alynan şol aýdymlar ýa mizemet bolup onuň beýik ustatlarymyzyna Aýdoğdu Gurban fiali, Anny Verdattan fiali halipalarymyz ustatlyk bilen beýik derejelerde ýerine ýetiripdir. Bol eýem şol aýdymlaryň göni sazy başlanan, birinji sözleri başlanan planyň aýdymy diýdirip bilipdir. Hoşbahtolum onun eýlen toyuna Erdem hulvat eyle barsın düğüne Barsın öldürürler barmasın ölüm Aymazan ayna Aymazan ayna Barsın öldürürler barmasın ölüm Ne doğamdan yanar kumar gözümde Kurban olum şehdi şeker sözümde Aymazan ayna Aymazan ayna Tutsan öldürürler tutmasan ölür Aymazan ayna Tutsan öldürürler toplasan ölür Ini şu günler biziň edil bagtyarlyk zamanamyzda gahrman arkadamyzyň gurup beren ajaýyp zamanasyny rowaşlyk eýamyny eýam ähli aýdymlarymyz, sazlarymyz täze öwüşgünde ýanglanýar. Şu biziň häzirki kompozitorlarymyz, usta saz dörejilerimiz, usta şahirlerimiz bize täze eserleri halk köpçüligine ýetirýär. Esasy biziň gahrman arkadamyz täze aýdym eserlerini döretmekde. Biziň ýaşlarymyzda hakyky mektep bolup, hakyky bir halipa bolupdyr. Gahrman arkadamyzyň ýerine ýetiren aýdymlary toý märekemiziň köpçüligimiziň bedegi bolýar. Gahrman arkadamyzyň şu döredip beren aýdymlarym
bir näçe halipa aydymçylar, ustatlarymyz hersi öz başaryna bilen ýerine ýetirýär. Şuňky günlerde de biziň toy bayramlarymyz owudan saatlaryň aslynda ýaşlamyz toy meraketine, toy üýşmelegine şolary ýaşlamyz kabul edýär ýa-da süýjülük tortlar ketilenine owudan aydymlar bilen şonu malaýym saatlar bilen şonu toýmyzy bezeýär. Aydym owudan şirin owaz bolan ýam halkyň kalbyna ornaşýar. Gahrman arkadamyň bize gerek bolan saat gurallaryny, ähli beýik daşary ýurdun saat gurallaryny çelip bize alyp berýär, şonu himayet edýär, gollap edýär. Aslynda da türkmen halkyna bolan şu aydymçynyň saatanynyň hökmen gollawçysy, himayetçisi bolmaly. Sebebi halk köpçüligi seniň aydymyny dinleýär ýalyk, ilniki ýaş nesillere bir ýadgarlyk galaýar ýalyk bir ýazgyda da galmaly. Sunwat medeniýet ojaklaryny galy berse näme şu uly saz ýazylýan ýa-ni studiýalar diýilýär. Şo taýda da gahrman arkadamyzyň alyp beren saz gurallaryny kömegi bilen täze aydymlary, täze öwüşgünni halka ýetirýär. Bu bolsa hem halkymyzyň bir owudan aydymlar dinlemäne, owudan toýlar toýlamana hem gahrman arkadamyzyň himayeti, gollawy, sunwat medeniýet işgärlerine döredip beren uly mümkinçilikler üçin gahrman arkadamynyň jany sag bolsun, halk ýurt bähbetli tutýan tutumly işleri el madamada rowaj alsyn. Sag bolun. Bilen gepleşigimde şu getiren aydym şu ýerde ýerine ýetirip berseňiz, hasam gepleşigimiň şowkuny artardy.
Senin owadyňa taý geljek ýokdur. Sayra ajap aýdym ýanglan owadym. Owadyň täherdey tämidir pekdir. Sayra ajap aýdym ýanglan owadym. Elbetde biziň ýurdumyzda bu ýanglanýan aýdymlary näçe dinlätiň gelýär. Tebäbi her bir aýdym saz, owadlar bugun her bir insanyň kalbyna ruhwaýlyk paýlaýar. Gaýgyly günüňde de, şatlykly günüňde de hasratyny diň paýlaşýan aýdym saz diýsek elbetde ýalňyşmasak gerek. Edi doğanlar neşun kun bilen gepleşmede Türkmenistanyň atqadan artisti Akmurat Nurberdiýew neşeýle ajaýyp bir halipalarymyzdan gelýän aýdymlaryň birini ýerine ýetirdi. Gelin äder bir ýene nähil aýdym aýtyp bererkä. Gelin ödüne sorak görelýär. Akmurat şeýerde şeýle bir gowy aýdymlaryň birini ýerine ýetirdiňizde, sebäbi ol aýdym her bir insanyň gursogyna ýaşaýar diýsek elbetde ýalňyşmasak gerek. Indi berde watanaşlarymyzdan, mihmanlarymyzdan ýene de bir aýdym aýtmagyda garaşýanlar. Belki gepleşmediň şu ýerine ýene bir iň gowy tüýji aýdymlaryň birini aýdyp berseňiz, hatam gepleşmediň şowkuny artardy. Sunwatyň hakky sary gahrman arkadamyzyň bize halipa şägirtlik ýoluny sürmäne, halipalarymyzyň bize miras goýan milli gymmatlyklaryny halka ýaýmana uly mümkinçilikler döretip berdi. Şu pursatda gahrman arkadamyza öz sag bolsun diýýär. Gahrman arkadamyzyň jany sag bolsun. Halipalarymyzyň bize miras goýan türkmen halk aýdymlaryny täze öwüşgünne, täze aýdymlar bilen, täze sazlar bilen, täze saz gurallaryň kömegi bilen şon täzen işläp halky ödürleýär. Şu gepleşigede men türkmen halk aýdymy Çuwal wagşynyň Çuwal halipanyň magtumul garlygynyň ýerine ýetiren golaw gelýän aýdymny häzir halkymyza şonu ilkinji sapar ýerine ýetirip berjek. Ähli aýdymlarymyz biziň taryhymyz, biziň mirasymyz, biziň milli baýlygymyz. Şular ýaly aýdymlary täzeden işläp halk köpçiligine ýetirmäne döretip beren uly mümkinçilikler üçin gahrman arkadamyza köp taňryalkadan aýdýar. Elmidam halk behbetli ýur ähmiýetli tutýan tutumly işler elmidam rowaj alsyn. Siziň hem ähliňiziň öýleňizde şatlyk, işiňizde üstünlük, ýurdumyz parahat bolsun. Elmidam şol ýaly toýly taşan başyna diýdaraşmak ne diýetsin. Sag ol Akmurat. Ýönetir şol aýdym ýerine ýetirmeginiňden öňürti, belki gepleşmediň şu ýerden bir näçe ýeňelenmez bar, gelin gyýyllarymyz bar. Medeni sanat ustaatlarymyz bar. Belki size berjek soraglar bardyr. Ilki size berjek soraglaryny dinläliň, soň aýdym bilen gepleşmege dowam edäýeliň. Mehriban mihmanlar edi ýaşlar neşe ýerde Akmurat Nurberdiýew berjek soraglaryňyz bar bolsa berip bilersiňiz. Men Ahyl welaýatynyň Akbuzy Trawn 16-njy orta mekdebiň ingliz tili mugalimi Hudaýbergenova Bagdowul. Şu ýerde meniň Akmurat jigimede soragym bar. Ol hatçan we niyet ilkinji aýdym ýerine ýetirdi we çağalarının sunuwata ona söýüs bolan çağalar bam aýdym aýjarlarmy şolar ardy sora. Sunwat ýolunda dowam etdir ýani. Ähli insanlaryň bir çağlykdan, ýaşlykdan aýdym sady höwesi bolýar şol ýaly bilen ýöne biziň aslynda sunwat ojagy diýsek ýalňyşmaýar. Sunwata baha berip bilen, sunwatyň sarpasyny saklap bilen adamlar ol sunwat adamlarynyň hem has ýokary hasap edilýärdi. Biziň öýümizde şu dädem işlän döwürlerine kän bagşlar gelip biziň öýümizde düşlerdiler, çay içerdiler. Şu gelýän halipalary öwüdel tekaýyf men öz öýümde gördüm. Gelýän halipalaryň şu diýdarlaryny görjek bolup, şolar bilen oturjak bolup, şolara çay hyzmat edip şeýdip ýaşlygymdan höwesim boldy. Esasanam şu türkmen tele aýlymlaryna öwüdel tekaýyfyň Anny Berdattanowyň aýdymlaryny dinläp şolara meň däsim gelip şolaryň aýdymlaryny ýatdan aýdyp şeýdibem aýdym sada bolan höwesimiz başlady. Näme her bir insan öz çağasyna ilki bilen gow atdak ýasaňam çağasyna terbiýe berýär, edep berýär, okuw ilim bilim berýär. Meňem Hudaýa şükür 5 tanjak çağam bar. Şolaryň içinde Gözeljan Gyýjaşym odun ses bilen aýdym aýdyp ber. Başga da Türkmen Milli Konservatoriýasynyň ýanyňky ýörükde taýsylyk mektep internatyna oguljygym ýörükde saz guralyny sazanyny bolup şu taýda okuýar. Biziň bar ünsimiz şu çağalamyzda terbiýe berip galy bersin hem halk baha berýär. Halkyň içinde halk seniň bir iş etseň şoň gadyryny bilýär. Biziň halipalarymyzdan galan milli gymmatlyklarymy, milli baýlyklarymyz bolan milli mirasymyzy täzeden işläp halkymyza hödürläp, halkymyzyň sag bolsuny munasip bolmak bar arzumyz. Siziň hem işleňiňizde üstünlük, janyňyz sag bolsun. Edýän işleňizde elmydam awra tapyň.
Sağ olun. Ine şu yerde Akmurat, yani yengeme soru verenne ilkinci yerine yetiren aydımız deydi. Doğrudanam dine bir yengemiz del, bugün kun bir de tomoş edip oturan iyileşlemeden gıdıklandıryanlar. İlkinci yerine yetiren aydımın kursakta yaşayadı. Şol aydımın hayfaydım. Şöyle bir benden hinglenip berseniz. Sağ ol. Sağ olsun. Bir yani aydışımı ali anı verdattan fon aydımlar ne şeyle bir hüvvet filan dinledik. Anı verdattan fon ekle aydımları kinolarda şu keçbele kino filmine gal verten hem şu Halip Olam'dan aydımları mukamın sır kino filmine şu halkın yüreğini orun tutup bilen Halip'e son söyleyeyim ilkinci yerine yetiren aydımım şu anı verdattan fın yerine yetiren drone yerleri diyen aydımı son halk köpçülüğüne son ilkinci sefer yerine yetirip işlep halk köpçülüğüne yayrattık. Olam hemmemizin yadımızdadır. Şuma birinci setirin aydını niyem yadımız düşür. Keçbelek kino filmine drone yerleri diyen aydımı. Şükür ünni yar mekanı görüllü vak gele görüllü. Gözüm düştü yarım durun yerleri. Yarın bağı gülü sana görüllü vak canım görüllü. Gözüm düştü sonam durun yerleri. Pileginin cevrinden alalar çekip kara gözden yaşın dürkümün döküp hey hey hey. Yarından ayrılıp yer yana bakıp vak yer yana bakıp gözüm düştü sonam durun yerleri. Hey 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 hey. Sağ olun. Elbette ol aydım bugün gün dine bir bizim Medine son ustaatlarımızdan değil de eğitimde ehli inelerimizden atalarımızdan kursağında yaşayadıydık. Elbette yanlışmasak gerek. Yenge sizin beren sorularınızda doğru cevap beren olsa onun emri gepleşmedi. Türkmenistan'ın atqalan artisti Akmurat Nurberdiev'in yerine yetirmegine aydın bilen devam ediyat. Edi doğanlar, edi mihmanlar, edi tomoşaçılar kimde kim şuun kun bizim gepleşmedi. Akmurat'ın yerine yetiren aydımның saadının sözünün kiminkidigini bilseniz şeyde neçinci yılla Hayt Halipa'nın yerine yetirenini bilseniz nol ver seyten meşe SMS uğratıp bilirsiniz. Kimde kim bizim beren sorularımızda doğru ve doğru cevap vereni de Akbul Tutut Kârhanasının tayarlan önümden size garaşyar. Ona mehran vatandaşlar edi mihmanlar bir gepleşmedi. Akmurat'ın yerine yetirmegine aydın bilen devam ediyat. Dinleyin din jalın.
okuydum aynı kilama geldi. Görünüşü çıkan uylar tervi kalama geldi. İndi sözüm ahırı yar sözüm tamama geldi. Yarım atın yalar mene dövet kalım. Ah ara gele. Yarım ismin yazar mene, yazar mana, yazar beni. Evet kalım ala geleyim, donu kırmızı seni. Vatandaşlar aylakşam owadatly gepleşmede dowam etýär. Biräder töhkötdeşligimde, ýani Marw vilayatynyň Wekilbatyr etrafynyň medeniyet merkeziniň aýdymçysy Atamrat Öwedow bilen dowam etmekçi. Atamrat gepleşmede hoş gördük. Inetidem Ustad Halipamyz Balla Hajyýewiň bir ýerine ýetiren aýdymlaryny biziň toý bayramlarymyzda ýygy derle çykyş edip halk köpçüne ýetirýäňiz. Inete diňe bir şol halipanyň aýdymlaryny bir ýerine ýetirmek bilen bir meşgullanýaňyzmy ýa başga da halipalaryň aýdymlaryny ýerine ýetirýäňizmi? Halipa şähertki ýoluna çykyp beren mähriban hem gahrman arkadamyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, tutjan tutumly işleri elminde murowaz alsyn. Menim öz edegimde Ustad Halipan Balla Hajyýew farada aýdymyzda men başga da bir näçe halipalar diňleýän, olaň aýdymlaryny ýerine ýetirýän, olardan sanak kestek. Yine halipa wagşymyz atawa çağırlyp aýdymlaryna maýdan. Ondan başga da öwedelle tek aýdymlaryna maýdan. Yine Mariolny estrada aýdymlaryny aýdýan söýgüli wagşymyz Ýa Hudanadar aýdymlaryny ýerine ýetirýän. Ýöne öz iň ýakyn her wagşyň özüne halipasy bolýar da. Biziň öz maşgalam, sunwat maşgalasy bolan soň meniň öz halipam ilkinji aýdymsa ýoluny urukdyny öz kakam öz garýardy. Ondan başga da gaýwan halipam şo Türkmenistanyň atdan artisti Balla Hajyýewiň aýdymlaryny özüme ýakyn görýän. Edil öýde ýalyk bolmasa da şoň aýdymlaryny aýdasyň bilen gösterýär her wagtda. Gidim ova gidim sana gittin sonra. Gidim ova gidim sana gittin sonra. Bolmi kazır biri sana gittin sonra. Bolmi kazır biri sana gittin sonra. Akşama bayzama dünyana bayme. Ahireyim dünyana bayme. Ýaşlykdan, çağlykdanam Halipamy Balla Hajyýew bilen kän kakam aratlaşykda bolýardy, öýe gelýärdi. Şoň aýdymlar menem aýtsam diýip öz arzu edýärdim. Ana siz şol halipanyň aýdymlaryna maýyl bolupsyňyz. Ha, maýyl oldum. Indi siz şol halipanyň bir ýerine ýetiren aýdymlaryndan bir ilkinji ýerine ýetirip, adam bir öz gulagyňa, ýüregiňe ýakyn bolan aýdymlary bardyr. Haýp aýdymy? Halipaň näme hiç bir aýdymam elbetde, ýöne öz ýaşlygymda, çağlykda öwrüm ýerine ýetirýärdim. Oň aýdymlaryny aýdanyňda kyn aýdymlar oň, çekul aýdymlar wa, gaýnawlar wa. Şoň üçin näme turwy jan ýan aýdymy ýerine ýetirip beren, bir wendi mümkin boldy. Başsyny? Yo bağıngda var gül açıllı turbi ve can turvulini yar duşu şarvaktın gellay yar duşu şarvaktın gellay turbi ve can turayini. Ha, şonu ýaly. Elbetde görýänmi?
şol halipanyň bir ýerine ýetiren aýdymyny özüniň çekutisi bilen öz gaýnawlary bar. Aýratyn bir tes gaýnawlary bar da. Şol tes gaýnawlaryny bir almak size kyn düşmedimi? Elbette tes aýlaglaryny Edil Halipan öz ýala alyp bolanok gön öz başaryndan ýerine ýetirýär. Kakam Halipam öwredýär, şuny ýala eýle almaly, beýle almaly diýip. Halipalar diňleýär. Ona siz diňe bir balla hajiýyň aýdymlaryna ýykkan edip, ona şoň aýdymlaryny etaty üns berip, halk köpçüne şol aýdymlar bilen tanalýan ekeniňi de şeýlemi? Indi şol aýdymlary ýerine ýetirmek üçin bir adamda bir höwes bolýar, ýa bolmasa ilk başda çağalykdan ýa-ni Juma Muhammed ağa aýdyşýaly bir saada bolýan, toň aýdym saada bolan, höwesiň bolsa aýdymçy bolup, bir aýdymyň hatam bir tesiniň bir ütgeýän döwürlerine bir tes gaýnawlary bolýar-da. Şonu alyp elip soňdan hem şol aýdyma bir aýdaýsam diýen adamda höwes döreýär-de. Şol aýdymda şol höwes döränne siz näme-de bir saat gurallar, tar saat gurallarmy ýa bolmasa başga saat gurallarda aýdym aýtdyňyzmy ýa dutar saat gurallarmy? Sağalyk döwürüm ilki men dutar saat guralny salýadym. Kakam Halipam dutara öwretdim, çalp öwretdi, inçe tiltimlerini. Ondan soň mektep ýyllar tamamlandan soň estrada ýoluna geçdim. Şu klaws saat guralny öwrenip Halipam balla hajiýyň aýdymlaryny aýda guradım. Diňe şol saat gurallarda ýerine ýetirýäňizde. Ine siz şol kral saat guralyny çalýan we başga da saat gurallar bilen bir hatam estrada şowhuny, bir owudonlyk sesler goşýan dip bar, akordeon bar, ýa bolmasa tar saat gurallary, skripka diýe, şolar saat gurallary hem goşup aýdýaňyzmy? Edil saat gurallaryny men özüm çalýan, şu klaws saat guraly, akordeon, bir dutar saat guraly çalýan, şolary ýerine ýetirýän. Aşon ona siz çalaňyzda gaptalyňyzda sadandan kömek gerek gäle siz özüňiz çalýan ekeniňizde şeýlemi? Belki gepleşmeden şu ýerine şol Ustad Halipamyň bir aýdymyny aýdyp berseňiz, atam gepleşmeden şowkuny artardy. Pedayaşsan Bekirdir ayak yürekler Kıyılar hak neyhisin aslan Dinler şayan gerekler Kıyılar haklar pedayaşsan Canın şayan Çünkü baştan vazayar Yüreği şemayar kıyıları İmdamın dılap gider Kara saçları çeller bu Sasler pilvay çölün toy Kara taştan tütüy tutup Kara göyler bilen yok Müdasınlarını oğri çok Arayışa bayar diyleri
Kızıl elvan hilleri almayalı yanayaklı, almayalı yanayaklı. Nar nemesimin bir şükür görünce garvabilecek ucu terfiğin çekli. Seyri sapan çölle sarayışı var kıyıları. Bile devir büyük ruh, birer kelime ezhek. Yerken yaydan yan yalı, sallalı kıyılar yerezek. Sergezvan yiğitlerden kim gönlüne yara yazhak. Vedasından uğri çok, yıllar şabayar kıyıları. Sevgi sapan çöller, sarayı şabayar kıyıları. Malla ağaç salsa xumaralani, benni eder ödünü ähli insani, tekel yüreklerde qalan yarani, sen beýik kudratsyň ajap owadım. Elbette bugun kun biziň kalbymyzda ýaşaýan bu halk aýdymlar elbette ödenni ýagny çuwal wagşyň, mallaganyň, sahaganyň, oradiyellaganyň bir ýerine ýetiren aýdymlaryny elbette bugun kun biziň Ustad Halipamyz Türkmenistanyň atqadanan artisti Balla Hajiýew estrada görnüşine geçirip halk köpçüne ýetirdi. Elbette ol Halipanyň şägirtleri bolsa bugun kun ol Halipanyň dowamatyny dowam etdirýärler. Elbette aýdymsaz sunugatyny bir ödüňe şägirt galdyryp bilseň geljekki nesillerimize de aýdymsaz sunugatyny dowam etdirýärler. Edi de onlar neşun kun bilen gepleşmede Mar welaýatynyň wekili badyr Etranyň medeniýet merkeziniň aýdymçysy Atamrat Öwedov mene Ustad Halipamyzyň aýdymynyň birini ýerine ýetirip berdi. Geliňädir bir de ýene nähil aýdym aýdyp bererkä özünden sorak göräýelin. Ine Atamrat şu ýerde Balla Halipanyň ýerine ýetiren aýdymlarynyň birini aýdyp berdiňiz. Elbette ol aýdymy bir dinleýän biziň mehriban watandaşlarymyzam, ine atalarymyzyň ham elbette bir kalbynda ýaşaýan aýdymlaryň biri bolupdyr. Ine şu ýerde ýene de bir Halipanyň bir aýdymyny aýdyp berseňiz, haýsy aýdymyny aýdyp berjek? Men şu ýerde häzir Halipam Ustad Balla Hajiýewiň ýaşlyk ýyllaryny ýerine ýetiren şahsene Marit Bessan'dan yetişdim diýen türkmen halk aýdymy öz başaryndan ýerine ýetirip berýän. Baştyny. Onu näme? Siz şol aýdymsaz sunugatyny bir ýerine ýetirmek üçin şol Halipanyň bir öz aýratyn bir eheňi öz ýoly bar da, öz gaýnawlary bar. Elbette onu näme başardyňça siziň bir ýerine ýetirmekde şol aýdym dinläýän soň gepleşigimiz dowam edýär. Mehran watandaşlar, ediz mehmanlar, ine şu gün Atamrat Öwedowyň ýerine ýetirmegine aýdym dinläýän. Atamratyň ýerine ýetirjek aýdymny Ustad Halipamyz näçinji ýyllar halk köpçüne ýetirdi. Bilseňiz 0-85 SMS urudyp bilersiňiz. Kimde kim biziň beren soralarymyza dogry we dol jogap beren de Akburt Hususi Kärhanasynyň taýýarlanyp togadan size garaşýar. Onu näme mehran watandaşlar, ediz mehmanlar häzir gepleşigimiziň şu ýerine Atamrat Öwedowyň ýerine ýetirmegine aýdym bilen dowam edýär.
Yollarlar beni yollamay Ardım mıdır sever yavra yetiştirmey Aşık benim rekmeylenler halmayay Musafırım bir dil davra yetiştirmey Bir garibin ayrılığın dağınlanay Aman dağınlanay İlmidam gelir beni yar sorulmanay Verdim yokra kıydım bağlanay Hevesim köprü yokra kıydı yetiştirmey Kırk periti adı elime dolan Nice düşmanları derbeder kılanay Hayalim var teveş kursun şavilayet Musafırım şayal dil davra yetiştirmey Aman ucani Canım bolsun kıydım kurbanı Aşık balon çeken çok çok armanı Armanım yok öfre kıyıda kavuştamay Veydağay Alhay Alhay Aşık balon çeken çok çok armanı Hevesim köpekle kıyıda yetiştirmey Mehran vatandaşlar, edil mihmanlar, ine
Şugun kun bilen gepleşigimiz ahyrlap barýar. Ine şu gepleşigimizde çykyş eden aýdymçylarymyň ýerine ýetiren aýdymnyň taýdynyň sözüniň kiminkidigini jede näçinji ýylla Haýt Halipanyň ýerine ýetirenini sorag berdik. Bilen beren soraglarymyza dogry we dol jogap berjekleriniz bar bolsa aýdyp bilersiňiz. Olo gelýän aýdymy ol halk dörejiliginden bolup şol wagt ýerine ýetiripdi. Ýagny Mahtumly Garlyýew başyny ýerine ýetirdi. Onu ýene bir ýerine ýetiren aýdymy aşıragan hüccetliği ya da Mekirli diyen kinofilminden Andrei Babayewiň sadyna Gara Seyitliýewiň sözlerine ýadan aýdymydy. Şol aýdymyny Ýene bilýäňiz barmy? Ülkämiň toý saçagyny diýen aýdymyny Juma Muhammed Dogan bir ýerine ýetirip berdi. Onuň sady Mäme Çarifiňki sözleri Mäme Seyitowyň ýazmagyna şol aýdymy ýa Juma Muhammed Dogan uly neme bilen joşgy bilen ýerine ýetirip berdi. Juma Muhammed Doganmyň inniki ýerine ýetiren aýdymy bulda gardy menden ony Mahtumly Pragaýmyň sözlerini Özil Tekaýew ilkinji ýerine ýetiren adam şolly. Şo düden. Taram Özil Tekaýew şeýlemi? Ha. Bilen beren soraglaryna dogry jogap berdik diýip inandyrýaňyz şeýlemi? Ha. Häzir oň dogrymy ýa näme dogrydygyny aýdymçylarymyň ödünden soraýalyň. Ine şu ýerde Halipa Akmurat, ine şu ýerde siziň bir ýerine ýetiren aýdymlaryňyň taýdynyň sözüniň kiminkidigini dogry we dol jogap berdim diýip bir ýeňimiz aýdyp berýärdi. Ine şol beren soraglaryna dogry jogap berdimi? Makullaýaňyzmy? Sağ ol. Doğrudan moğlum halkı, moğlum esası fiinsi bolýardy. Esasy şular moğlum soň soragları bildim kadiýanna. Ýöne aýdymlar doğrudan ilk bilen ýangy diýişi ýaly sözüni kimdigini bilseň, sady kimkidigini bilseň, eýam şol aýdymy dinleýäňde özüň lezzet alýan. Doğrudan biziň ýanky gahrman arkadamyň döretip beren aýdymy, ýanky Özil Tekaýewiň döretip beren aýdymlary ol türkmen halkynyň boýsunjy, türkmen halkynyň ählisiniň ýüregine orun tapan aýdymlar. Sağ olun dogan şu aýdymlary dogry jogap bereniň üçin, esasy ýanky fiinsi bolanyň üçin dogry jogap berdi diýenler. O adyňyz Belent diýäňiz. Sağ olun. Ýanky hakykatdan men ýerine ýetirip beren aýdymlanmam gaty dogry jogap berdi. Ülkämiň toýdasagyna diýilen aýdym ýerde Mäme Çarifiň sadyny ýadan Mäme Seyitow sözüni. Dogry aýtdy da. Burada vardı benim hakykatdan beýik şahyrymyň Mahtumly Pragaýyň sözlerini Özil Tekaýewiň dörejen aýdymy. Dogry. Dogry jogap berdi. Dogry jogap berdi. Onu näme ýeňemidi gadanan ýeňiş bilen gutlalyň şeýle de bilen gepleşiklerimizde ýarmaga ýardam berýän Akbul Tutuzy kärhanasynyň sowgadyna gowuşduralyň. Genece gadanan ýeňişimiz bilen gutlaýar. Goýelmi dama Akbulut Tutuzy kärhanasynyň taýýarlan önümim siziň öýüňizde tämirlik nuruny saýmagyny tüýsürekden arzu edýär. Merhaba vatandaşlar, ediz mehmanlar, elbette şugun kun bilen gepleşiklerimizi ýazmaga ýardam berýän Akbul Tutuzy kärhanasynyň taýýarlan önümleri bugun kun ila taratyna, halk arasynda gollanýar. Elbette ol önümler bolsa biziň halkymyzyň öýlerini tämirlik nuruny saýar. Ediz vatandaşlar, size ýetirmek isleýän aýdym sadly söhbetli görnüşlerimiz şulardan ibarat. Biziň gepleşigimiz siziň göwnüňize ýarandyr diýip umyt edýär. Gepleşigimiziň ahyryna bolsa medeniýet sanat ustadlarymyzyň arzuwyny eşitmek biziň her birimiz üçin ýakymly bolup dur. Atamrat bir arzuwlaňyzdan bir eşitdik. Benim ýene öýdegimde Halipa şähertlik ýoluna açyp beren Mährwan hem gahrman arkadam jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, ýyl ýurt watan üçin tutjan turmuş elmydam rawazal. Sözümiň ahyryna da Türkmenistanyň atdan artisti Halipany Barlahajiýewiň bir aýdymny ýerine ýetirip beren. Başysyna.
aşık dir bollum aşkında kevay Cellat dilli canım alan Perirat, perirat, perirat Akmurat, bir arzuwlaňydan bir eşitdik. Sunwatun hak hosary gahrman arkadamyzyň biz barada sunwat medeniyet işgärleri barada ediyen atalyk aladatyna köp sag bolsun aýdýar, arkadamyzyň jany sag bolsun, bütün türkmen halkyna rowaçlyk, aýdymsaz gülki, şatlyk höküm sürtün. Sözümiň ahyryna da şu taýda ýelpetelen diýen aýdymyňdyr, ul höwes bilen halka ýetirip berýän dinleň, lezzet alyň, janyň sag bolsun. Sag bolun.
Halipa sizin emrarda olanı destektek. Hormatly prezidentimiz gaty bol uly mümkinçilikler döredýär. Aydymçylara, sadanlara, döredçilik adamlaryna, medeniýet işgärlerine. Hormatly prezidentimiz şeýle diýen mümkinçilikler üçin, gollagy üçin köp sag bolsun aýdýan. Hormatly prezidentimiz ähli diýen işleri diňe oňundan bolsun, jan sag bolsun. Mudama toýda görüşmek niýet etsin. Men häzir gepleşigiň ahyryna özümiň döreden aydym, sadanam sözüne men özüm döretdim. Toy bolsun diýen aydymmy ýerine ýetirip beräýin. Başlasana. Toy bolsun, ilim bagıtlı bolsun, bagtiyarlık döwründe toyduraýdym sag bolsun. Toy bolsun, ilim bagıtlı bolsun, bagtiyarlyk döwründe toyduraýdym sag bolsun. Bagtiyarlyk döwründe toyduraýdym sag bolsun. Bagtly ýyllar aýlarda mydam bahar ýarlarda. Azak iyam çağlarında, Türkmen toyun toylayar. Azak iyam çağlarında. Toy bolsun, ilim bagıtlı bolsun, bagtiyarlyk döwründe toyduraýdym sag bolsun. Toy bolsun, ilim bagıtlı bolsun, bagtiyarlyk döwründe toyduraýdym sag bolsun. Arkadaşly ilimge toyduraýdym sag bolsun. Toylar toya ulaşyar. Bir kararlyk gül açyar, toylar toya ulaşyar. Karışsy diyarımı, elime nurun saçyar. Karışsy diyarımı, elime nurun saçyar. Toy bolsun, ilim bagıtlı bolsun, bagtiyarlyk döwründe toyduraýdym sag bolsun. Toy bolsun, bagtiyarlyk döwründe toyduraýdym sag bolsun. Arkadaşly ilimge toyduraýdym sag bolsun. Toy bolsun, ilim bagıtlı bolsun, bagtiyarlyk döwründe toyduraýdym sag bolsun. Toy bolsun, ilim bagıtlı bolsun, bagtiyarlyk döwründe toyduraýdym sag bolsun. Bagtiyarlyk döwründe toyduraýdym sag bolsun. Arkadaşly ilimde toyduraýdym sag bolsun. Mehriban Medine Hod ustatlary, ediz mehmanlar, sadanlar şuň kun biziň gepleşigimizde gelip bere bir gurunlaryňyz üçin, çalp beren saatlaryňyz üçin, aýdyp beren aýdymlaryňyz üçin köp sag bolsun aýdýar. Goý siziň iş ýerleriňizde, maşgala ojaklaryňyzda agdyberlik, bagtyarlyk höküm sürmegini tüýsüregimizden ardy edýär. Goý elmedama diýarmyzda her bir aýdýan hoş owallaryňyz belende ýanglansyn. Ansanyň ýüregi aýdym saat bilen, oýar ýarsyň bizi hoş owad bilen. Aýdymlar ýanglanýar perwady bilen, sen beýik gudratyň azap owadym.
Eli vatandaşlar size yetirmek isteyen aydın saadlı söhbeti görüşlemez şulardan ibaret. Bizim gepleşmemizin göňüňde yarandyr diýip umyd edýär. Bizim ustad talipalarymyza, medeniyet ustadlarymyza, geçmişimizde uly hormat goýan, gahryman arka dağımyda münkerem sag bolsun aýdýar. Goý gahryman arka dağımydan jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Eli urtbählikli, döwlet ähmiýetli, tutýan tutumly işleriň rawaçlary beklenmeginem küfrümden ardy edýär. Şeýle ýaxşy arduwlary yer-ýerine arduwlar, aýlaksym o wadatly gepleşimleri geçip tutarýar. Yeni diýelimde duşýansak, tagaman oturum edidileşler. Öňe, diňe öňe, jan watanym Türkmenistan.